Allah jana awray bersin deyip bir gıyt takipçilerin bir şeyle diye. Men yollaşım 3 tane çağam bilen men taşlap gitti diye. Men öyüm yok, işim yok. Gatıkyn döwür geçirdim deyip şeyle diye. Men öz ayarlaganyň öýünde ýaşadym. İşte aç susuz bolsam da näl kösensem ýene de men çağalamy taşlap gitmen diýip şeyle diye. Men şeýle agyr günler başyndan geçirdim. Çağalamdan hiç hili ýagdaýda ýollaşym habar tutmady, 3 çağam var diýip şeyle diye. Allah can awray bersin. Men şonda da näl agyr günler bolsa da men diňe şu çağaçyklarym üçin ýaşaýan çağaçyklaryň janlary sag bolsun, başlar dik bolsun diýip şeyle diye. Gıydlar görýäňizmi? Oglanyňam durup bilmedik ýerine şeyle gıydlamaz bar. Erkekleriň durup bilmedik ýerine duran gıydlar bar. Men o zatlara da göz ýetirdim. Oň üçin bir oglan diýip çağaçyklarymdan geçmem. Oglan haçan bolsa da tapylar, ärem tapylar, söýgem tapylar, baýlygam tapylar. Bu zatlar, emme zatlar dünýede geçici zatlar. Ertir biruň çağaçyklaryňy ýetiştirersiňiz, türkmenlerde şeýle söz bar. 2 ayaklı 2 günne diýilýänleri. 2 ayaklı 2 günne derrew ýetişip giderler, hemme işler siziň eliňizden alar. Soň ondan götüni goýan soň, gıýdy bolsun ýa oglan bolsun taşlap giden soň, olar sizi ýokman çağaçyklaryny sorap, ýydyp sizi tapar berdi. Janyňyz sag bolsun, görjekleriniz gowy bolsun.